Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de taýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 10-njy ýanwaryna aqsanyna Türkmenistanyň wekiliýeti Aziýanyň parlament assambleýasynyň mejlisine gatnaşdy. Saudy Arabistany haç ziýaraty üçin çeklendirmeler ýatyrdy. Esedi Moskwa Türkmenbaşy uğru boýunça aviapeteklerde arzan ediş. Messi we Ronaldo'nyň tezden duşmak mümkinçiligi ýaly habarlar ýetirýäris. Gelin indi bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň wekiliýeti Aziýanyň parlament assambleýasynyň mejlisine gatnaşdy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Gülşat Mamedowa Türkiýe Respublikasynyň Antalya şäherine geçirilen Aziýanyň parlament assambleýasynyň 13-nji mejlisine gatnaşdy. Türkiýanyň metbuat neşriniň habar bermegine görä, Türkiýanyň Beýik Millet Mejlisiniň başlygy Mustafa Şentowyň başlyklyk etmeginde geçirilýän mejlise dünýäniň 27 ýurdunun parlament wekiliýetleri gatnaşdy. Üýtgeýän halkara arenasyny köp taraplygy ösdürmek şygary bilen geçirilýän Aziýanyň parlament assambleýasynyň mejlisiniň netijesinde jarnama kabul edildi. Mejlisiň başynda Aziýanyň parlament assambleýasynyň baş sekretary Muhammed Reza Majidov we Türkiýanyň Beýik Millet Mejlisiniň başlygy Mustafa Şentow çykyş edip Aziýanyň parlament assambleýasynyň maksatlary we wezipeleri barada gurrun berdi. Şeýlehem parlament diplomatiýasynyň ähli giňişlikde köp sanly meseleler çözmekde ygtybarly guraly öwürlýänligi belenildi. Aziýanyň parlament assambleýasy 2006-njy ýylda döredildi we ol Aziýanyň parlament assosiasiýasynyň orun tutary boldy. Esedi Moskwa Türkmenbaşy uğru boýunça aviapeteklerde arzan ediş. Russiýanyň Esedi aviakompaniýasy Moskwa Türkmenbaşy uğru boýunça avia gatnawlarynyň biletleriniň bahasyny 50 götürüm arzan etdi. Teze bahalar 2023-nji ýylyň ýanwar-fevral aýlary boýunça hereket eder. Rus aviakompaniýasy ekonom baz, ekonom standart we ekonom plus tarifleri boýunça avia biletler satýar. Moskwa Türkmenbaşy we Türkmenbaşy Moskwa uğurlary boýunça biletleriň bahasy ütgeýär. Bu wagtda aviakompaniýanyň Aşgabat şäherindäki Atamrat Niýazow şahy ýolunyň 174-nji jaý salgysyndaky edarasinden anyklamak bolar. Russiýadan Türkmenistana we ýyzyna uçur gatnawlary duşanba we penşenbe günleri amal aşyrylýar. Saudy Arabistany haç ziýaraty üçin çeklendirmeler ýatyrdy. Saudy Arabistany padşalygy üstümizdäki ýylda haç parzany ýerine ýetirmek isleýän ziýaratçylar üçin pandemiýa döwründe gerzilen çeklendirmeler ýatyrdy. Soňky 3 ýylyň dowamynda Saudy Arabistany haç ziýaratçylar üçin çeklendirmeler girdip, ziýaratçylaryň sanyny azaldypdy. Metbuat neşirlerindäki habara görä, Saudy Arabistanynyň haç we umra boýunça ministri Tawfik Al-Arabiýa koronavirus pandemiýasy sebäpli gerzilen çeklendirmelerin aradan aýrylandygyny ma'lum etdi. Haç ziýaratçylarynyň sany pandemiýadan ozalky görkezjüsine getiriler we hiç hili ýaş çeklendirmeler bolmaz diýip minister belledi. Ministeriň bellemegine görä, Saudy Arabistanyda bu uğurda hyzmat berýän islendik ygtyýarly kompaniýalar bilen haç ziýaraty üçin hyzmat bermek babaty ılalaşaklaryň baglaşylyp biljekdigini belenildi. Bu hyzmatdaşlarymyz bilen Nusk meýdançasyny döredýär we bu platforma ziýaratçylaryň Saudy Arabistanyna gelmegini ýeňilleşdirer diýip Al-Arabiýa ma'lum etdi. 2019-njy ýylda 2,16 milyon adam haç parzany ýerine ýetirmek üçin Saudy Arabistanyna bardy. 2020-nji we 2021-nji ýyllarda ziýaratçylaryň sany çeklendirildi. Daşary ýurtlardan haç ziýaratçylary kabul edilmedi. 2022-nji ýylda bolsa ziýaratçy sany çeklendirilip 1 milyon adamy haç parzany ýerine ýetirmege mümkinçilik döredildi. Şeýlehem geçen ýyl haç parzy üçin ziýaratçylary ýaş çeklendirme göz tutulup, dolu sanjymalan hemde hiç hili dowamly keseli bolmadyk 18-den 60 ýaş aralygyndaky ziýaratçylar kabul edildi. Messi we Ronaldo'nyň tezeden duşmak mümkinçiligi. Dünýäniň futbol ýyldızlary Lionel Messi bilen Cristiano Ronaldo'nyň ýene-de duşmak mümkinçiligi bar. Ol hem Fransiýanyň PSG toparynyň şu ýylyň 18-19-njy ýanwaryny Kataryň Doha we Saudy Arabistanynyň Riyad şäherlerinde geçirjek ýollaşlyk duşçuklaryna mümkin bolup biler. Fransuz toparynyň ýakyn günnägordaky duşçuklarynyň çeklerini Saudy Arabistanynyň öňde toparlary bolan Al-Hilal bilen Al-Nassr toparlarynyň ýyldızlaryndan ibaret olan topar bilen ýollaşlyk duşu gödöňe tutulýar. Bilşiňiz ýaly, Ronaldo häzirki wagtda Al-Nassr toparynyň düzümine geçen bolsa, Messi PSG düzüminde futbol ýoluny dowam etdirýär. Köpleriň sabarsyzlyk bilen garaşýan bu duşugy Paşa faqat adynaky halkara stadionuna geçiriler. Şol duşukdan sonra PSG topary Paryja gaýdyp geler. Messi bilen Ronaldo 2020-nji ýylyň dekabryndan beri birek-birege garşy duruşyk geçirmedi. Soňky gezek olar Juventus bilen Barcelona toparynyň arasynda Çempionlar Ligasynyň çeýeklerine geçirilen duruşykda oýnapdy.
Ine mehriban müştoklar ata watan sebede saylanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny size ýetirmekden habarlarymyz şolordan barat. Hormatly tamaşaçylarymyz şeýlekem. Dialog parahatçylygyň kepili Birleşen Milletler Guramasynyň resmi dillerine neşir edildi. Türkmenistanyň we Türkiýanyň parlament ýolaşlarynyň duşşugy, Iranyň daşary işler ministriniň ornwasarynyň Aşgabada sapary. Kubançbek Ömeraliýew Türkmenistan Türkiýe döwletleriň guramasynyň işine ýakynyň golluk berýär. Sany ykdysadyýet boýunça video şekilde sapaklar döredilýär. Türkmenistan Hytaýdan teplovozlaryň ýene-de uly toplumyny satyn alar. Futbol tiýezelikleri, beýil futbol taşlady. Türkmen hakkeýçileri Kazan'da bäsleşer ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişlen okap bilersiňiz. Gepleşigimizden eneki sanlaryna görüşýänçek hoşda bolun.